Sancım bizim sağlığımızı dürlü yokonç keselerden gorama üçün gerekli. Yöne köp adamlar sancımın bizi gorayanını däldem eýsem bize howplu bolanyny ynanýar. İnternette ve dilden dile ýaýrayan maglumatlara göre sancım ısmazlığa, her türlü alergiye hatta ölüme yol açıp bilýär diýip aýdylýar. Elbette sancımın ziyanlı täsirler bolup biler. Emma bu sancımın düýbünden bizim sağlığımıza howpludygyny ynanmamız üçün yeterlimi? Gelin bilelikde sancımın bedenimizde nädip işleyişine yakından seyredelim. Sancımın täsirlerinin nädip ve näme üçin yüze çykýandygyny düşünmek üçin ilki bilen immunitet sistemamyzyň işleşine göz atalım. Häzirki pandemiýa döwründe iň köp agzylýan sözleriň biri bolan immunitet, immunitetiň güýçli tut, immunitetiň güýçlendirmek üçin sagdyny iýip iç diýip siz eşdensiňiz. Siziň pikirinizçe immunitet biziň niremizde ýerleşýär? Siz jogabyny aşakda ýazyň, birazdan muňa geleriz. İmmun sistemamız bedenimizin goro mehanizmidir. Bedenimizdeki immun sistemamızın maksady bizi daşarky viruslardan, her türlü yokonç kesellerden, mikroplardan ve türlü bakteriyalardan bizi goramakdyr. İmmunitet biziň niremizde ýerleşýär diýip soradym. İmmunitet biziň tenimizden başlaýar. Ýagny tenimiz biziň yokonç kesellere garşy ilkinji galkanymyzdyr. Tenimiziň ortaça ululugy 2 metr kvadrat bolup, bulam ýegenimiň ýorganyna barabar. Käbir mikroplar ýa-da viruslar bedenimizden geçip bilmän tenimiz tarapyndan ýok edilýär. Ýöne biz her sagatda birnäçe sapar ýüzümizi elleýäs we bu sebäpden käbir viruslar gözümüz, burnumuz, ağzımız arkaly bedenimize girip bilýär. Gelin bu viruslary duşman diýip adlandyralım. Duşmanlar ganymyza garşmadan ozal, sümük gabyklaryna ýapyşýar we olaryň köpelmesiniň öňüni alýar. Bedenimizde 400 metr kvadrat töwerek sümük bolup, bulam bir basketbol meýdanynyň ululugyna deňgelýär. Sümük gabyna ýapyşan duşmanlar burun hem ağız ýolu bilen bedenden daşary çykarylýar. Ýagny mikroplar içimize geçen mahaly tüýkürkler olaryň daşyny worşap hereketsizlendirýär we sümük arkaly daşary çykarýar. İçimize mikrop çykany hem park etmeýäs. Diýseň üýtgeşik. Köprenç aşgazanymız hem öz gezeginde mikroplary ganymyza garşmadan ozal, içindäki kislatalar arkaly ýok edip bilýär. Emma käbir duşmanlary bul hem yeterlik däl ve ganymyza garşýar. Gana geçen duşmanlar her minutda 2 hisse köpelmäne başlaýar ve immun sistemamyzy gorayan eskerler kömege ýetişýär. Milyard öýjükli immun sistemamyzdaky makrofaglar duşmanlaryň yerini irki kesketlep olara hüjüm edýärler. Yeka makrofag yüzlerce duşman ýudup ýok edip bilýär. Canlı şekilde bu ineşeýle bolýar. Makrofaglar hüjüm esnasında neutrofil ve tebii öldürücü öýjükleri kömege çağırmak üçin himik signallar goýberýär. Doğuştan immun sistemamızda bolan makrofaglar, neutrofiller ve tebii öldürücüler bilelikde duşmana garşy goranýar. Eger duşman bular yeňip geçse, garşysyna has güýçli dendrit öýjügi çykýar. Bu öýjük duşman we söwüş barada ähli maglumatlary toplap, iň ýakyn limfa döwümine tarap ýola düşýär we toplam maglumatlaryny te öýjükler bilen paýlaşýar. Te öýjükler ýörüýte duşmanyň nyşany alýan molekulyar ýaraglary, ýagny antikorlary emele getirmek üçin bu öýjükleri işçileşdirýär. İmmun sistemamız indi duşmanı oňat kesketlep, onu ziyanlaştırmak ve bizi goramak üçin milyonlarça antikor ýaraglary öndürmäne başlaýar ve şeýlelik bilen duşmany ýeňmäni başarýar. Gynansak da virusa garşy yeterlik antikorlaryň öndürmegi birnäçe gün alýar ve bu wagtyň içinde virus bedenimize birnäçe ziyan berip bilýär. Ýyklan pelwan görüşden doýmaz diýişi ýaly duşman ýok edilenden soňam ýene täzeden bedenimize söwüş açyp biler. Emma immun sistemamyzdaky ýat öýjükleri öň ýeňen duşmanlary uzun wagtda ýatda saklaýar we antikor ýaragly arkaly duşmany indik hüjüminde ilkinji gezekden has çalt ýeňişe sezawar edýär. İmmunitet duşmanlary ýatkeş öýjünde tutmagy bizi käbir kesellere garşy ömür boýu gorap bilýär. Ve şo bir kesel bilen ikinji gezek kesel bolmazlygyň öňüni alýar. Edil şu sebäpden ýaş çağlaryň immun sisteminde ýat öýjükleri boş bolan sebäpli we entek duşmanlara garşy goragy bolmany üçin ýygy-ýygydan keselleýärler. Ve munyň öňüni almak maksady bilen
entek çağı wagtymyzdan bize sancım edilip başlayar. Her yetkinjek kişinin elinde sancım izlerini görüp bilersiniz. Adamzat yaşayışında mühim orunu alan sancımın tarihi 18. asırlara dayanýar. İlkinci sancımlar häzirki zaman teknologiyasy bilen däl-de eýsem gaty ýöneköý usullar bilen döredildi. İngiliz doktor Edward Jenner tarapyndan mama keseline karşı ilkinci sancım oýlanyp tapyldy. Mama epidemiyasy ören uly möçberde adamlaryň ölümine sebäp boldy. Bu kesel köplenç ýaş çağlara täsir edip, kızdırma, kusma ve titreme ýaly alamatlar görkezip, tenlerinde mayda kızarıklar emele gelýärdi. Diňe Ýewropada 18. asyrda 400 000 ýakyn adam öldü ve diğer galanlaryň 3-den 1 bölegi kör boldy. Ýokanç kesellerden nädip gorunmaly atly videomda agzap geçişim ýaly dünýä taryhy boýunça ýokanç kesellerden müňlerçe, hatda milyonlarça adam ýogoldy. Egerde bu ölümleriň öňüni almak üçin immun sistemimizi ýokanç kesellere garşy öňünden taýin edip bilýän bolsak näme? Elbetde bu mümkin ve bu etap sancımlar bilen başlaýar. Sancım ýokanç keselleriň gutulmagynyň iň uly sebäbi. Kesel arkaly ýat öýjüklerini döretmek ýakymsyz we käwagt gaty howpludyr. Sancımlar aldaw ýollar bilen immun sistemimize ýat öýjükleri döretmeginiň we ýokanç kesellere garşy gorunmagynyň aňsat usulydyr. Sancımlar öz aralarında 3 türlü görünüşe bölünýär. Canlı sancımlar patogenin ýagny virusdan ýasalyp, onun has gowşak we üýtgeçik görünüşidir. Hereketsiz sancımlar patogenin öldürülen görünüşidir. Bu sancımlar